Bugünkü sapağımız siz bilen periodik tabliça. Periodik tabliçaň üstü bilen kimýadaky esas satlary fundament gurmak isleýäs. Periodik tabliçadaky elementlerin yerleşişi bärde kıskaça aýtanmazda şu görýäniňiz elementin simboly. Ýokaryndaky 1 sany 1 bilen görkezlen elementin proton sany, aşagyndaky 1,008 elementin atom massasy. Aşağında görkezlen hasaplamalarda siz vodorodun ýa-da gelin atom massasyna şu aşağındaky massa göre alýans köp hasaplamalarda. İkinci, periodik tabliçada bilmeli zadyňyz ve şu periodik tabliça boýunça ine şular bir tertip boýunça düzülen. Ýagny proton sanynyň tertibi boýunça ine şu proton sany 1, şu taýda gelinki 2, açyk görseňiz, litinki 3, berilinki 4, borunki 5, uglerodunki 6, azodunki 7, 8, 9, 10 şeýle gidýär. 11, 12, 18'e çen, 19'dan bärde 36'a çenli ve 37'den şeýle gidýär. 54'e çenli, bärde 55'ten gidýär 86'a çenli. Ýene de gysgaça men aýtyp geçeýin. Şu görýän çep tarapymyzdaky elementler, ýagny şular metallar. Şular ve şular hemmesi metallar. Görýän sağ tarapymyzdaky şeýlere galaly. Görýänimiz metal däller. Ýagny bu görýänimiz hem metal däl häsiýeti görkezýär. Bular barada soňdurup geçer. Metalloid diýilýär. Metal näme? Metal bolanda gaty, ýalpylayan, elektrik togyny geçirýän maddalary metal diýilýär. Hemmesi gaty metallaryň diňe simapdan başga şu görýän elementiniz simap diýilýär. Şulardan başga da gaty metal. Simabam termometrde gök suwukluk bolýar, şoňa simap diýilýär. Näse bilen metallaryň demir, Fe bilen bellenýär. 26.000 proton sany, başgaça tertip sany. Başga platina 78 proton sany ýa-da Au bilen bellenýän gyzyl altyna Au diýilýär. Ag bilen bellenýän kümüş diýilýär. Bu da metal. Ku bilen bellenýän mis diýilýär. Bu da metal. Tanış olan metallar. Ýa-da natri klordak, naharundak metal. Umman aýdymyza indi şeýle toporlara böleli, has düşünikli bolar ýaly. Bizim metallarymyz şeýle toporlara bölünýär. Şuna bir A topor diýilýär. Şu topora 2A topor diýilýär. Ýagny 1A bolanda şoň aşaklygyna gaýdýar. Hemmesi şoň 1A topory. 2A bolanda ne? Berilli, magnezi, kalsi, stronti, bari, radium. Şular 2A topory. Bu toporun elementleri B topory. Bular da soňdurup geçer. B topory. Bu 3A topory. 4A topory şeýle gidýär. 5A topory. 6A topory. 7A topory elementlerimiz ve 8A toporynyň elementleri diýip gidýär. Indi bularyň oksitlenme derejesi, ýagny birleşmede zaryady bilmek hem gaty yeňil şu barada durup geçelik. 1A toporymyzyň elementleri budamy birleşmelerinde +1 bolýar. 2A toporymyzyň +2 bolýar. 3A toporymyzyň +3. 4A toporymyzyň +4 ýa-da -4. Başgaça bular elektronlaryny paýlaşýarlar hem diýilýär. Soňra bärden -3 bolup gidýär. Kislorodun -2. 7A toporunki -1 ve 8A toporumuzunki 0. Ýagny inert reaksiýa girmeýär diýmek 8A toporumuz 0. Sebäbi zaryady 0 bolsa diýmek reaksiýa girmeýär diýmek. Indi ýönekejine burada belläp geçeýin. Islendik bir elementimiziň M zaryady bolsa ve Y elementimiziň -M bolsa şolaryň birleşme emele getirmek düzgünü, ýagny şu X'in öňüne geçer, M'in tersine ýandaky Y'in öňüne geçer. Kıskaça X, N, Y, M şeýle birleşme emele getirýär. Gaty ýöneköy
bir kadadan çıkma ýagdaý bar. Onam şeýle gysgaça berip geçen. Haçanda şu M bilen N'in sany deň bolanda gysgalýar. Mysal üçin şu taýda şu element aldyk, berili. Şu element şu taýda görkezdim, berilinki 2 plus variýady K topar bolan üçin 2 plus goşýarsam kislorodumyňky 2 minusny alta toparynda eleştirdik. 2 minus kislorodumyz o 2 minus şu ikiler bir-birine deň bolan üçin gysgalýar we berili aksidi dip ýazylýar. B o başgaça aýdymyz. Ýagny berili 2 o 2 dip ýazylmaýar. Hem şunu ýazylmaýar, şu ikilerimiz gysgalýar. Ýönekeje düzgünü ýatlap geçdim. Bärde ýene bilmeli zatlaryňyz metal däller. Ýagny gaz ýa-da sokup kaldy bolýar. Meni böyle gaýtalýar. Man şu belli bir tertibe görä düzlendik periodik tabliça. Ýagny şeýle esaça şeýle görkezseňiz bolar. Metal häsiýet periodik tabliçanyň şu burçundan biz herekete başladyk. Şu burçuna şeýle gaýtdymyzça metallyk elementleriň metallyk häsiýeti artýar. Ve ýene-de şu taýdan aşağı gaýtdymyzça da metallyk häsiýet artýar. Indi edil gelen ýolumyzdan izimize gitsek metal däl häsiýet artýar. Gelen ýolumyzdan şu taýda geldik. Bärden hem izimize gaýsak metal däl häsiýet artýar. Şeýdip gysgaça düşündirseňiz bol, düşünmek mümkin elementleri. Sonra bärde käbir türkmençe zatlary mense berip geçirmelýär, ýagny elementleri ýatlamak usuly diýseňiz bolarmy? Mysal üçin şu taýda bor, uglerod, azot, kislorod, ftor, neon. Şeýle bir birleşme diýseňiz, sözlem diýseňiz bolar. Braziliýanyň komandasynyň nomer 10-njy futbolçusy Neymar'dyr. Görýärmi, ýagny bir okuwçym şu hatda şu Neymar'ın şu taýda 10 proton sany Neymar'ın futbol komandasynda ýagny futbolkasy 10 şoňa hem gabat gelýär diýip zat edipdi, ýagny elbetde bu gabat gelme ýöne şu meňzetme usul bilen öwreniplersiň diýjek bolýan düşündirmek islenýär. Ýagny şuňa bir dady meňzetsen has bolýardyň baglar. Mysal üçin şu taýdan aşağı gaýdanmyzda hemra nefes arasy kraskany kesip renkledi. Ýene bir gaýtalýar, hemra nefes arasy kraskany kesip renkledi. Ýene şu taýdan aşağı gaýsak ftor, kloro bir imit atdy. Ftor, kloro bir imit atdy. Ýagny bunu özüňiz islendik bir baglanşdyrma edip bilersiňiz toparça ýadyňyzda galmas üçin derrew elementleri ýadyňyza salyp şu elementleri ýadda saklamak islendik bir ýokman bir many aňlatmasy ýa-da zat etmez. Ýokman däl, many aňlatmany biler ýadyňyzda galsa bolýar. Mysal üçin şu taýda berdi magazynçy kassier bar. Bärde elbetde many ýok. Manysyz hak bolanmagy mümkin. Ýöne bärde esas maksat sen şonu ýadda saklamak. Sen şonu esas maksat şu ýadyňda saklamak elementlerini. Näme şu şeýle ilgili zat etdik, şoň toparyny ýadda saklamak. Bolýar toparyny ýadda saklagan bilen sen näme ýadyňda galýar? Şu toparyň +2 ýagny birleşmelerde şoň zaryadynyň +2 oksilenme derejesiniň +2 de ýadyňda galýar. Şol sebäpli ýadda saklaýar. Ýa-da bärde hemra nefes arasy kraskany kesip renkledi. Ýagny bu elementler birleşmeleri az bolar, inert metallar üçin reaksiýa girenoklar. Ýa-da bärde ftor, kloro bir imit atdy. Bu elementler bolsa, ýagny -1 birleşmelerde. Bular has reaktiv. Bär näme üçin ýatladyk? Bärde bu elementler şu birinji, ikinji period diýilýär. Ikinji periodda atomyň ýagny iki gatlak elektronlar bar diýmek. Onu geçen temada
Atomyň daşynda elektronlar birinji gatlakda, ikinji gatlakda, üçünji gatlakda ne şeýle görkezdik. Şu ýadrosy atom bir gatlak, iki gatlak, üç gatlak şeýle bolup gidýär elektronlar diýip. Şu şeýleliklerini alanmada şu bir gatlagy bar diýmek, şu elementin şu ikisiniň bir gatlagy bar diýmek. Soň bu elementleriň iki gatlagy bar diýmek, bu elementleriň üç gatlagy bar diýmek. Ýagny bular hem bir many aňladýar. Ýöne esasy many ähmiýetli şu 1-a, 2-a, 3-a, 4-a, 5-a şolaň manysynyň ähmiýeti uly, ýagny 1-a toparynyň, 2-a toparynyň, 3-a toparynyň, 4-a toparynyň, 5-a, 6-a, 7-a, 8-a diýip gidýär. Şolaryň ýene bir ýerde gaýtalýan 1-a toparynyňky +1, 2-a toparynyňky +2, ýagny muňa biz berdim magnetik diýip zat etdik, meňzetme etdik. Biz siz özüňiz bärde vodorod, litium islendik bir meňzetme getirip özüňizden düzüp bir meňzetme bir many bolmasy gerekler bir sözlem düzüp bilersiňiz, netijede ýadyňyzda galar. Ýagny köp zat ýalydyr. Bu 118 şu iki topar aşağı ikisini aýyrsaňyz bar ýok bärde. Ýagny 90 bolay. Men takminan aýtdym. Element galya onu ýatlamak hiç kyn däl. Häsiýetlerine çen ýatlasaňyz bolýar. Ýöne bu diýmek siz eýem kyn zatlar, belki geljekde neft gaz inженер boljaksyňyz, belki lukman boljaksyňyz, ýani öz işiňiziň hakyky ustady bolarsyňyz diýip men umyt edýän. Ýagny şunu ýatlamak bilen kyn bir zat däl. Men size şu öwreden temamda siz kimýanyň asyl esasy zatlaryny öwrenýär. Mysal üçin organik kimya näme diýmek şutaýdan. Ýöne şonu tutup geçelim. Uglerod, vodorod ve kislorodun birleşmeleri şeýle. Şu gorkezeyim. Yani uglerodumuz bärde. Uglerodumuz şu, uglerod. Vodorodumuz ine, vodorod. Kislorodumuzdan şu. Uglerod, vodorod, kisloroddan düzülen maddalara organik birleşmeler diýilýär. Ýagny organik birleşmeler neftin galyndyları, benzin bolsun ýa-da asfalt bolsun, onuň galyndyları ýa-da biziň şu görüp oturan kompýuterimiz, şu seredip oturan kompýuterimiz şolam neftin galyndysyny alınýar. Elimizde götürýän telefonlarymyz bolsun ýa-da telewizor bolsun, neftin galyndylaryny sanap oturar ýa-da hemmesi organik kimya. Organik kimyanyň öz bir umman. Elbette bu sapap bilen, kysga sapap bilen bütün kimyany berip bolmaýar, ýöne bütün kimyanyň esasyny berip bolýar. Eýem siz näme üçin men şundan başladym? Periodik tabliça barada käbir kitaplarda men dal etmeýin. Kitabyň soňunda periodik tabliça berilýär. Men pikirimçe aslında bu periodik tabliça da bir dil teýgatyň dil diýmek. Onu başynda bermeli. Islendik dilde biz elip bir öğrenimizde elbette başından öğrenýär. Periodik tabliçanyň başyndan şeýle gysgaça esasatlaryny düşündirilse men pikirimçe düşünerim käýdi. Ýani okuwçylar siz hem düşünensiňiz diýip umyt edýän periodik tabliça şeýle sapagym gelmeýän. Sapa görüşýänçe, sag bolun.